Gün ve günden köpelip artar wezipe dosty. Hoş sözünden nep alıp sırtar wezipe dosty. Ayalyňa ayaly boydaş bolmak hyýaly. Sen ugrunda yel ýaly ýortar wezipe dosty. Jany soýsa unutmaz, çağırmasa gün ötmez. Özün aňsa tanatmaz, aňtar wezipe dosty. Ýygnaklarda gollan bor, ýüzün gözün sallan bor. Sen öwülseň güllän bor, örter wezipe dosty. Lezzet alıp dostundan, daşlaşarsan postundan. Menmenlik howatyndan sürter wezipe dosty. Pyzylaýsaň işiňden, gıybet eder daşyňdan. Wazlap geçer duşuňdan, martap wezipe dosty.